Qazaqstanda polisiya üyelerinin assosiatsiyasının düzümine giren aktivistlerin Almaty'nin şahar suduna çelini geçirmeli yürüyüşünün öňüne aldy. Mundunyň aktivistler ipoteka üçin girdilen uly prosent gatnaşyklaryna garşy ençime tapgır protestleri hem geçiripdiler. Häzir aktivistler öz suporunyň agdalarynyň biriniň sud diňlenşigine girmekçi bolupdy. Belarusda BMG'nin howandarlygynda geçirilen ölüm jazasyna garşy bütün dünýä gününe gabatlap, aktivistler we tutuklaryň ýakynlary adamlaryň jazalandyrylyp öldürilmegine garşy ýürüýüş geçirdiler. Belarus ölüm jazasyny amala asyrýan Ýewropanyň ýeke-täk ýurdudyr. Täjikistanda parlament ömürlük türme tutuklugyna hüküm edilen adamlaryň ýakynlarynyň olary ýylda 2 gezek görmegine mümkinçilik berýän kanuny kabul etdi. Häzir çelini ömürlük batylan tutuklaryň ýanyna juda terek ýagdaýlarda adam göýberilýärdi. Şu günler Türkmenabadda hökümet resmiýetleriniň buýrugy esasynda ähli bazarlarda we şäheriň içinde ýerleşen dukanlaryň plastik kapylary, taýwanlary, üçekleri aýryldylýar. Bu çäranyň ýangyn howpsuzlygy üçin geçirilýändigi barada Azatlyk radiosy bilen söhbetdeş bolan bazar resmiýetleri aýtdylar. Siz Azatlyk radiosynyň şuňky täzelikleri bilen tanyş boldyňyz.